Salam iyleşler. Bugün men ýekejödüm. Bir gysgaçyk bir 15 minutlyk bir çykyş edýänip planlaşdyrdym. Bir temaň başy hökmünde kabul etseňiz, bu bir ulrak tema bolmagy mümkin. Nokaty wajyp mykanyp düşünýän. Sebäbi käbir zatlar o gaty önümli bolýar-da. O nemäň takatyýalak ýagdaý bolýar. Biz ine şu işlere bir boş baklaska, yani pet, yani su tüýşetiniň boş nemesiniň suratyny öňümizde goýup, aňyrtyndan bir gürläp o şeýdip başladyk şu işe. Şu pet tüýşetiniň boş pet tüýşetinden suwun ýerelek geldik. Şonu demetmek üçin braşan çizmek üçin bir temany agzak geçeýin. Biz bir imperiýaň bir koloniýasyňyzy o dile getirýärse diýmek, biz şoňa şu pet tüýşeden şu taýyk ýetipdir diýmek. Şu wagtky ýaşap ýören nemämiz postkolonial sindrom nemesinde ýaşap ýörüz. Onu biz bilemdik. O ýöne adyna biz siyasi neme üçin alternatif dip taktıkta. Bizim alternatifimiz postkolonial sindromda ýaşap ýören döwrümizde gawat gelýär-de. Nähilek beýle bolýar diýseňiz, bu kän düşündürüşi bardyr. Men ýöne bu tapar hemme jetni bu agdap ýani edip geçip bilmen. Bu ýöne bir käbir ýa-ni etaty dallarynyň artlaryny agdap ýöne gysgaça da bir düşündürüş berip geçer. Ýa-ni kolonial demeden boşan döwletler bardyr. Döwletler boşap nemeden ýöne boşap gidip bilýän nädir? Yani Kara Afrikany alyň. 60-njy ýyllarda ýa-ni kolonial nemeden boşandyrlar. Azatlyga çykandyrlar. Ýöne azatlyk ady şeýledir. Ýöne şuň içinden köpüsi öýdüni ip oturup barýandyrlar. Bular şol postkolonial nemäň sindromunyň aşagyndan çykyp bilýänlerdirler. Bizem mine Sovet demeti Rus imperiýasynyň kolonial demesiniň bir ýoň ak görseň gyzyl formasydyr. Bundan bu koloniýa nemesinden çykyp bilen o da 100% diýmek entek erkendirek bolmagy mümkin Pribaltikadyr. O da doğru çıktı deyip aytmak entek kıyınrak. İkinci şu postsovet respublikalarının içinden şu at Azerbaycan çıkacak nemesinde kalan respublikaların hem beceri şu postkolonial sindromun içinde. Entek biz şu postkolonial sindromun içinde yaşap gördüğümüzde de bilgileri ya da cemiyet düşüncesi entek yaňy oýunup başlaýandyr. Ýetenok diýmek bolanok ýol ýetdiýär. Sebäbi biz onda munno bu nemeleň nemesini eşdiýäs. Bu postkolonial sindromun gitmesine käbir döwletlere 40-50 ýyl gerek, kätine 20 ýyl gerek, kätine 30 ýyl gerek, kätine de bir atyram ýeterlik däl, kätem ýok bolup gidýändir. Bundan çykmak ankat iş däldir, jemgyýet sebäbi bu zatlara bir günde düşünüp bilen nokta.
Onun yani düşünme için giden bir intellektual aydınlanma prosesi geçmeli. O yani intellektual potansiyelin yeterlik olmalı. Pribaltikan çıktı şu nemesi kolonyal sindrom yenk geçti diýmäge şolun intellektual potansiyelinin ýeňişliginiň nemesidir. Onun ikinci nemede Ýewropa Birligi gaty kömek etdi de. Şoň kömegi bilen şu şu nemeleri prosesleri açdy diye bolýar. Şoň üçin näken batallar berýändir. Yani Pribaltikada lüstrasiya meselesi ilk koyulup nemedilen. Yani şu intellektual nemesi yeten devletler, yeten cemiyetler şu meseleleri orta koyup bilyendirler. Kolonyal demen birden yok olup gitmesi mümkün değildir. O sebebi birinciden şu yıkılan koloniya bunu kendi işlep duruyan değildir. Onun koloniya öz köklerini katı çünkü yerleştiriyendir. Son gidende de bizim kolonyamızı biz ne edip sömürüyoruz diyilen formüller elimde ama onun beyninde işlep duruyandır ya da açıktır. Onun giden demeleri vardır. Ağları diyeyin. Türkmençe düşünüklü olur ya. O simboller vardır. Şu simboller bağ olsa demek postkolonyal deme işlep dur. Şu adat bulacak cemiyetin karşısında işlep dur demektir. Bu simboller kendir. Ben yönü kâbirlerini önümlü hatap edenlerin adlarına kadar geçeyim. Bu nemesine düğüne girmeyin bu sefer ayrı her birinin ayrı tema edip gülüşümüzde de al olur onu entek bizim cemiyetimiz yıllap gülüşmeli düğüne içinde barmalılar cemiyet bunu özüne bilgi hükmünde tindirmeliler. Yani timurların en itaati nemesi korkudur. Korku simbolü yani kolonyan gücünün hakimliğini ben şuurdum eğisti sömürüp bilen diýmän en esas nemesidir. Bu korkuyu okey düşünüklü yönü bu korkun doğdası vardır. Türkler doğu diyerlerde muhtarin ki koloniya bolon döwrünün has ağır olmalıdır. Şu koloniyany küýtetjek derecede olmalıdır. Onu Türkmenistan yaşap ýör. O beýleki respublikalar yaşayanlar. O bu men aýdýan zatlam ähli postsovet nemesine yani Rus imperiýasynyň himayetinden hemme döwletleri bir aşak bir yukarı memleketin değişliği. Dürlü doğalarda bolma mümkün olunuyor. Memleketin de değişliği. Şu timurlan yani korku dedik de ödem doğayı has artmalılar. Biz şu köne imperiyamızda şonu goğuriyet şu at goğdu diyen derece çenli doğudun galeriyalardan Türkmenistan'da şu atlar 30 yıl yaşap öğrendim. Bu simbolun esas nemesi instrumentleri vardır. En esas nemesi türmedir. Öyle katı vahşi şekilde adamların yani insanlığını ortadan kaldırıyan derecedeki türme sistemidir. Bu yönü bir sisteme, korku sistemi değildir.
sisteman getiriyen zatlarının häzir käbirlerini agdak geçer. Şu sistema gödöňe getirip görün, bir adam ýalyk türme sistemasi var bolsa, ýani gorky sistemasy işleýänler. Türme hemme döwletlerde var. Iňgesen döwletlerde türme nemesi var. Ýöne adamlar gorky derejesine ýetip bolýanlar jemgyýet. Ýöne kolonial nebelen türmelerini seredende bir gorky salmaň iň uly täsirli instrumentdir. Ondan soňundan yalan, dolan, tökmet nemeler gelýändir. Türme kolonial nemeden galyny türme sistemalary Orta Asya'da, Kavkaz'da, Sibir'de hiçbir yerde ütkenlerdir. Çok vahşılıqdır, belki de has vahşıdır. Has korkunçtur. Korku sindirmeli. O taydan dir çıkçın, ölü çıkçın belli değil, yardaya getirmelidir. Onun näde diýenlerine biz çok detal gürleşer. Onu yine de şu koloniyadaky ýaşap ýören gullon elleri bilen edilýändir. Onun bana öňkü perdasalarymyzda käbir ýeterleri psikologlaryň materialleri nemeler bilen düşündirmek çoğullukda näýelikleri için düşünürüm onu ben bilemok. Ýöne gat nemede jemgyýetde bir elitar gatlak diýip bir kiçik gatlak döredilýändir. O gatlak bir beýleki edilip ýören gatlakdan biraz bolsa da gowy ýaşaýanlar. Olar pul gazanmaga mümkinçilik görýändirler. O beýleklerden taýlanma biraz üstü ýokarrak şertlerde belki de käbirleri nemerak şertlerde ýaşamaga mümkinçilik diýendirler, pul gazanmaga mümkinçilik diýendirler. O da wagtlaýyndyr. O ýani kul oň wagtlaýyndygyny bilen ok. Kul o menkidir ýani. Soň Timurluň ýene biri bilim sistemasynda Rus mekteplerdir. Ors diline karşı millet para näme diýmegi mümkin bolun ýok. Ya ors mekteplerine de men karşı däl, bolmasy kat gowy ýöne ors mekteplerin 3-4 tane funksiýany ýerine ýetirýändigini size düşünürip geçeýin. Şu ors mekteplerinde yani imperiýa açık tarihini ýürüdilýän bolsa, yani basyp alan yerlerinin hakiki tarihini, kanun tarihini düşünürýän bolsa, nädip yani Türkmenistan misal üçin ort mektebi Türkmenistan'da bolsa, Türkmenistan'ı Rus imperiýasynyň nädip basyp alan barada tarihini okudýarlar. Ýok. Ya da Rus imperiýasynyň Kavkazy basyp alyşy barada. Ya da Sibirdäki kiçik halklar vardır. Şu an kiçik halklar diýerler, onun hiç birim kiçik däl. O Yakutistan demesden territoriýasy ähli Orsiýet Republikasynyň içindäki iň ulusdur. O 3 milyon kvadrat kilometrden kän. O yani Sovet nemetiniň içinde iň uly respublika bolmaly nemet. Şoň tarihlerini aýaýdyň yani siyasi ähensiz ýürüdilýän bolsa, ort mektepleri bolanyň hiç bir delili ýok. Ýöne o mekteplerde olar ýaly tarihy ýürüdilýänler. Bizim Türkmen mekteplerimizde ýürüdilýänler. Oňun sebäbi bardyr. Ort mektepleri özüm Türkmenistanyna Moskvadaky ýaly mekteplerin kalitetine, hiline däldir. O bir ikinciden
onu näme üçin şo taýda ors mekdepler saklanýar? O ýanky niwo diýede, bir derece. O siz şu ors mekteplerden üstün ya da ýokary ya da büyüklü bilim bermeli däl sizin nämäňiz, nusgaňyz diýip ol hanky kolonial nemelerde o yerli mekteplerden, milli mekteplerden o bir derece ýokary bolmaly. Şondan ýanky üstün bilim şu jemgyýeti bermeli däl diýilen ýalak bir aň altyna goýulýan bir neme bardyr. Seni gördüm. Ähli postsovet nemelerinde şeyledir. Bunu ýeňip geçen privatikadır. O şu adam Azerbaycan'dır. Azerbaycan'da yani bu nemeni yani administratif nemede biraz yani güýçli el diýdi. Oňa diktatura zat diýerler, ony diktaturan akylly tipe bolýandyr. Yani Ilham Aliýew, Gaydar Aliýew, şu nemeni dogry ýöre dönüň netijesidir. Bunu yani doğru diýmäne başarmalydyr. Şonu yani post kolonial sindromlary, nemeleri aşyk geçmän siz yani garatlygy çykyp bilen näsiňiz, o çykma kynçylyklary bardyr. Yani imperiýet taşlak gidende de bolýan näler. O taşlak giden bilen ýygyna bir topar bir küýdýäliň nemetini taşlak gidýär. O halkyň ödüni Utorýany Afrika taşlaryň gaýdandan ödüni ýendir. Käbir inni düşünüp ýoşluk bilen bir neme diýendir. Şu zatlary o indiki demelerimizde düýüplü gurrun etjek bolýarsa, şoň üçin bunu bir başlyk hökmünde biziň bir kolonial döwletiň bir koloniýasy bolanmady. Şoň aşaňçy diýen birinciden bu sindromyň entek-entekler bahatyny biz doğruluk barada kän gurrun etdiler-de. Biziň malymyzy, mülkümüzi ogurlanlary hiçdir. Yani hiç hem däli bolun ýöne yani wagt ogurlananyň demedi ýeňilligini aýtjak bolýanda yani yaratanyň yani Niýazow, Berdimuhamedowler türkmeniň wagtyny ogurlandyrlar. 30 ýyl wagtyny. Bu wagt diýilen zadyň öwezi hiç wagt dolunýan näler. Şu biziň koloniýadymyzy, koloniýaň galan miratynyň ýeňip geçmek barada gurrunlaryň biz şu başladyk da. Onu biz 30 ýyl bundan etmeli gurrunlanmaz. Biz wagt diýdik, wagtymyzy ogurlatdyk. Alternatif hurriyat, arka dağlı, terdarlı, yeni wörlü, yurt hurriyat. O esasy meselelerden kän o daşlaşdy. Şo daşlaşanymyz üçin hem imperiýa öz köklerini hasam güýçlendirdi. Bu güýçlendiren demesine min aýdyk geçeýin. Türkmenistan bir galan ünnetiniň üstünde otur diýerler. Biz galanymyzy kendini bilýär. Onu hiç kimem billäp berenok. O dünýede 4-nji ýerem diýär. O da çyn bolmagy mümkin. Ýöne o Türkmenistanyň şertlerini o gat turwasy
Gat truwa bilen akkada başka zat bilen akano. Ýöňe talawmak bilen ok, maşyna talawmak bilen ok. Gat truwasy kimki bolsa, gat şonky. Ýöne o gadan başga da bizim önümçülüğümüz yok da. O paktek kes, o bäder ad näme çünekken daýdyp berin. O gat truwasy kimki bolsa gat şonky diýdik. Gat kimki bolsa ýurdum şonky. Bärdenem şo näme gelýändir. Şu wagt gadymdam, yani turwamda bizinki däl. Turwamyz bizinki bolman üçin gadymyz bizinki däl. Şoň üçin pulunyň niräk gidendi, nämeden satylandy, hiç kim hatap kitap berýän däldir. Onu özüňiz görüp öýrensiňiz, bunu düşündirmek. O gerek göremok men. Bärsi şeýle. O bu zatlary 30 ýyldan soň gurrun edýär. Ýitiren wagtymyzyň nemesi. O şu wagt ýurdum bizinki däl. O toprağımdığım eýeti bolup bilem dok. Toprağımda eýeti bolmam üçin ýurdumyň eýeti däl. O gadymyň eýeti däl. O turwamyň eýeti däl. Öz okalymyň eýeti däl şu wagt. Şu wagt Türkmenistanyň ýagdaýy gaty aýlgans. O bu düşünseň o ýöne aglap oturmaly ýalak ýagdaýa geldikde. Özüm biýalaç o köpü naçar o ýagdaýa düşünlerim bar. Medeniýetimizem, millilik emelemizem hemme zat ýöne gerek gidip barýardy. O milletin ýok bolmagyny getirýärdi. İmperiýalardan soň dargan nemeler özüni toparlap bilmese milletler ýok bolup gidýändir. Biz şu milletleň ýok bolup gitmäge iň ýakyny şu postsovet nemelerin içindäki nemelerden özüni toparlap bilmedik millet tatarına. Ne şunu men bir ul tema başı hökümünü kıytacık gelge değinliydim. Bunu biz başardığımızdan bu temanı açmakçı. Sizin düşünün, taşının, näme soruluğunuz var olsa, aytacak diyecek, koyacak atlarınızdan var olsa, onu da garaşyat, toplum, ödünün nirak varyanlığını görüp bilmese, düşünüp bilmese, korpa gidiyendir. O da katık olay. Neme geldik şu attın. Korpun. Kıratındadır ya da yem aşak düşüp varyan olmamızın katı akmallar. Şunu bilen ben şu temanı şu tayda kıysaca keteyim. Bunu devam eder. Sağ olun, sağlıkta görüşelim.